Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlarımızın köp kılıklanan ve köp sorayan soralarının yine biri Musulman toyuna ahilek bolmalı. Musulmanın toyuna nemeler bolmalı del diyen soru. Musulman doğanlar Musulmanların islenlik uyuşmalarını, toyununu Allah Teala'nın ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin haram eden zatlarının ve halamayan zatlarının hiçbir zat bolmalı değil. Halal zatlar bilen toy etmeli, halal zatlar arkalı beğenmeli, şartlanmalı. Misal için birinci bellemeli zat, Musulman toyda zenanlar ayrı ve erkekler ayrı turmalı. Zenanlara zenanlar, erkeklere erkekler hizmet etmeli. Çünkü İslam'a göre birine ne mehrem bolun, zenan erkeklerin bile oturmağı, qarım qatın bolmağı doğru değil. Şunun için ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrundan, sahabalar devrundan, bizim günümüzde çenni, Musulmanların mescitlerine zenanlar arka safta, erkeklerden ayrı, perden arkasında oturuyorlar. Ve ayrı kapıdan girip çıkıyorlar. Hadisten misal versek, Ebu Davud'da gelen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin dışında durka, mescitten çıkıp barayan zenanların yollu erkekler bilen qarım qatın bolununu görüyor. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Musulman zenanlara yüzlenip "İze qalın, sizin yolun ortasında yürümeniz doğru değil, siz yolun qırasında yürän" diye. Şu hadisi rivayet edenler şunun devamında şöyle diyorlar. Sonra Musulman zenanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu buyruğuna şöyle bir eğerdiler. Yolun qırasından yürüyenlikler için eşikleri divara degaycek boluyardı diye. Şu hadisten görüşümüz yani Musulman zenanlar hatta mescide gidip gelenlerine erkekler bilen qarım qatım bolmazlık tavşırılıyor. Qalın uyuşmölöňleri, toyları siz özüňiz pikirlenin Musulman doğanlar. İkinci zat, Musulman toyda arak şarap bolmaly değil. Arağın haramdığını bilmeýäniniz ýok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak barada 10 kişi lagnet ediyor. Lagnet ettiği Allah Teala şolary öz rahmetinden uzaklaştırsın dedi. Tirmizi'de geçiyor. Sahabe Enes bin Malik radıyallahu anh aydiya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak barada 10 kişi lagnet etti diye. Yasana, yasattırana, içene, daşana, öz üçün daşalana, içirene, yani hödürlana, satana, arak satıp şondan eklenç edene, satın alana ve öz üçün satın alınana diye. Yani Musulman doğanlar arak içmek ya da hödür etmek anırda dursun, arak bar yerde oturmak bolmaya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de Ahmet'te gelen hadisinde diye "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri fela yaq'ud ala maidetin yushrabu alayha khamr." Kim Allah ve ahiret gününe iman eden bolsa arak içilen saçakta oturmasın diye. Şonun için Musulman doğanlar arağın bar yerine Musulman bolmaly değil, Musulmanın bar yerine arak bolmaly değil. Toyun dogoyup merekede saçanmış olan bezap ile hödürlemek ol anırda dursun. Üçüncü bellemeler Musulman doğanlar, Musulman toyda Musulmanların toyununa, uyuşmölöňüne aydımsaz bolmaly değil. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Buhari'de gelen hadisinde diye "Leyekunenne min ummeti aqwamun yestahillûnel hira vel harir vel khamra vel maazif." Bir döwür gelecektir. Ol wagt ümmetimden zina etmegi, erkeklerden yüpökten egin eşik giymegi, yani erkeklerin içinden yüpökten egin eşik giymegi, içki içmegi ve saz kurallarını halal gören insanlar peyda olacaktır diye. Yani hadiste ağzalan zatlar aslında haram zatlar, emma şu ümmetin içinden şeyle bir kişiler peyda olacak, şu haram zatlar halal hesap edecekler. Haramdığını kabul edecek derler. Misal için şulan kaviri bizim günümüzde de görülüp dur. Arak barada näme diýerler? Öz haram değil, keypi haram diye. Bu näme diýmek? Ya olmasa aydımsal barada da şeyle.
Haram diýsen geň görýär. Haram diýsen harablygyny kabul eden oklar. Gynansak da, ana şol biziň içimizde şu wagt musulmanlaryň içinde şu ýagdaý hadisde habar berilýär, görülüp dur. Aýdymsaz diýilen musulmanlar diňe bir aýdymsaz däl. Aýdymsazyň sebäp bolýan haram zatlary bar, asyl şonu biz ünsüň gaçyrýar. Misal üçin şu günde agla we aýdymsazlaryň ýanyna näme bar? Klip bar. Klipleriň içinde ýarym ýalan açyk gyýdylar tans etdirilýär. We şol aýdymsazlaryň köp böleginiň sözlerini haram zatlar öwülýär. Binika gatnaşyklar öwüp görkezilýär. Toylarda da edil şeýle musulman doganlar. Toyda aýdymsaz getirilýär. Aýdymsaz aýtdyrilýär. Ýanyndan käbir toylara tansçy gyýdylar getirilýär. Tansçy gyýdylar bolmanda da şotak gelen gelin gyýdylar, gelinjeler, daýdalar märekäň arasyna çykyp bir giden keseki erkekleriň arasyna tans edýärler. Indi pikirleriň musulman doganlar, bir türkmeniň musulmanyň gelini, gyýdy, jigisi başga erkekleriň öňünde tans edip görse, keseki erkekler onu sinap otursa, haýsy arnamusly musulman türkmen şuna razy bolup biler. Eger razy bolýan bolsa, ruhsat berýän bolsa, bir terslik barlygynyň alamaty. Diýilýär musulmanlar şerabyň bedeni serhoş edişýäli aýdymsaz ruhy serhoş edýär. Şunu konuda görýärse, aýdymsazyň ýanyna tans etjek diýip şeýle aýp hereketler edilýär. Ýanky ýalakda zenanlar erkekleriň öňünde, keseki erkekler zenanlaryň öňünde. Märekäň içinde şu hereketler edilýär, aýp hereketler edilýär. Bedenini her hilek hereketler etdirýärler. Üstesine aragam çen bolsa, näme işläp görünýär bilen oňundan. Kapyram görse geň görýär şolaň bolup görşün. Bu nähil musulman niýe? Nämeden bolýar? Edil. Şerabyň bedeni serhoş edişýäli aýdymsaz ruhy serhoş edýär. Dördüncü dat musulman doganlar geline fata giydirmek, yigit bilen gelini märekäň arasyna oturtmak, geliniň joralaryna gül zıňmagy zatlar başga milletlerden musulman bolmaýanlardan gelen yorulgular. Türkmeniň yorulgusy däl, musulmanyň yorulgusy däl. Türkmeniň däwinde desturuny geline fata giydirmegem ýok. Geliniň joralaryna gül zıňmagam ýok, şuňa benzer zatlar ýok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de gelen hadisinden näme diýär? Innal mar'ata awratun diýär. Zenan maşgala awratdyr diýär. Ýani zenan maşgala nämahrem gözlerden özüni goramaly, daşaryk çykanna nämahremleriň öňünde doly ýapyk giyinmeli. Emma dar fata giydirsen, oň döşe açyk, arkasy açyk, gola açyk, boynu açyk, saçy pökkördik goýulan bu musulmançylygam da, bu türkmençiligam da. Bu biziň ýörelgämiz däl. Biziň ata-babalarymyz, türkmenlerimiz, namusly türkmenler, musulman türkmenler gelini şey dipdirmi? Geliniň döşüni açyk goýup, arkasyna açyk goýup, bezäp, märekäň arasyna oturdypdyrmy? Üstesine de gelip ýigidiň dostlary gelin zat bilen surata düşüp gidýärler. Şu türkmeniň ýörelgesimi? Şonuň üçin musulman doganlar öz milli kurtamyzy giydirmeli. Kurtadan başga gelinlik giydirjegen bolsaň, doly gelini hemme yerini yapmaly, bedenini, awratyny doly örtýän görnüşde bolmaly. Körlük bilen ol başga milletleriň edýän ýoluny, ýörelgesini, däwini, desturuny biziň içimize getirmeli däl. Her akıllı millet öz däwini, desturuny, gowy däp desturlaryny gorap saklajak bolýar, öz milliligini saklajak bolýar. Bizim özümüze mahsus gowy däp desturlarymyzy öz milliligimizi saklamaly musulman doganlar. 5-nji bellik musulman doganlar toy tutoňda ýyle goradalla ýagdaýyna gora bolmaly. Ýylan galmajak bolup ul harajat edip, karda girip, soňam toydan soňra näçe ýyllap beri uzmak gereksiz zatlar. Öte gysygan bolmaly däl, ýylan galmajak bolup dünýä harajatyny edip, borja harjak giribem durmaly däl, dogry däl. Orta ýol tutmaly. Ene musulman doganlar toylarymyzda şul aýdylan haram zatlary etmeli däl. Islama göre haram zatlar
musulmançylyga göre dogry däl şu zatlar, bizim türkmençiligimizde de şu hile edip toy tutmak yok, dämizde, desturumuzda soň çykan zatlar şolaryň hemmesi öz milliligimizden, dinimizden, dämimizden, desturumuzdan uzaklaşanymyz üçin şu zatlar bolýar. Bizim ownaýanlygymyzyň alamaty. Şoň üçin gelin musulman doganlar İslam'a göre toy tutalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öwreden ýoluna göre toy tutalım. Halal zatlar kan musulman doganlar saçaňy halal zatlardan beze, halal bolan oýunlar, güýmenjeler geçir. Misal üçin görüş geçir, ýarış geçir. Toýuny halal zatlar bilen gowadyp gyzykladyp bolýar. Şonda musulman doganlar toýumuz bereketli bolar, ýaşlarym has bagtly bolarlar. Şu zatlara üns berelim. Eger biri öň bilmän şu görnüşde toy eden bolsa, tövbe etsin, bundan sonrasynda berk bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mace'de geçen hadisinde näme diýär? Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh. Eden günahlar üçin tövbe eden kişi goýa günah işetmedik ýalyr diýär. Şonuň üçin gelin musulman doganlar ähli işimizde, hususan toýlarymyzda, gyýyz çykaranymyzda, oglaýarymyzda Allah Teala we Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin haram eden zatlarından gaçalyň. Hakyky türkmen toýu bolan musulman toy tutalım. Elhamdülillahi rabbil alamin.